Daşary ýurt diplomlary barada türkmen medeniýeti ahyr soňy dil açýar. Bilim ministrligi täze düzgüni düşündirýär. Daşary ýurt ýokary hujaýlaryndan berilen diplomlaryň Türkmenistana ikrar edilmegine girdilen täze üýtgeşmeleri barada Azatlyk radiosynyň soňky bir näçe güni bäri ýyly beren habarlaryndan soň 24-nji aprelde Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň bu baradaky maglumaty türkmen medeniýetine çap edildi. Maglumat türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan turkmenportal.com habar saytynyň üstü bilen ýaýradyldy. Soňky 10 güne goly wagt bäri Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary Türkmenistana daşary ýurt diplomlarynyň ikrar edilmegi bilen bagly girdilen täze düzgünler we çäklendirmeler barada habar berip gelýärdi. Ýöne ýurdun resmi habar terişdeleri bu barada dymyp gelýärdi. İlki başta aprelin ortalarına Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary Türkmenistana diplomy täze düzgüne görä kabul ediljek daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sanyny uratdy. Onda Hytaýyň, Hindistanyň, Russiýanyň, Türkiýanyň, Gazagystanyň, Gürjistanyň we Ukrainanyň käbir universitetleriniň hemde Belarusyň döwlet universitetiniň atlary bardy. Şondan bir hepde soň türkmen hökümetiniň bilim pudugyny alyp barýan işlerini ýakyndan izarlayan bir resmi mediada çykyş etmäge ygtyýarsyz bolan soň anonim ýagdaýda 22-nji aprelde Belarusyň bilim ministrliginiň resmi hatyna esaslanyp Türkmenistana diplomy ikrar edilmejek 146 hünär ugurunyň sanyny uratdy. Bu habarlar okuyucularda we dinleýijilerde, hususan daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlarda we olaryň ene atalaryna uly gyzyklanma döretdi. Olar sosial mediada we Azatlygyň saýtyna dürli tesbirler bilen çykýan habarlara reaksiýa görkezdi. Anha bu maglumatlaryň ýygyany 24-nji aprelde Türkmenistanyň Bilim ministrligi daşary ýurt diplomlarynyň Türkmenistana ikrar edilmegi barada kabul edilen täze düzgüni medeniýetde çap etdi. Bu maglumat dören ýagdaý boýunça köp soraglaryň jogaplaryny kanagatlandyrýar. Eýsem haýsy döwletlerden berilen ýokary bilim hakyndaky şahadatnamalar Türkmenistana kabul edilir. Haýsy hünär ugurlary boýunça daşary ýurtlardan alynan diplomlaryň barabarlygy Türkmenistana ikrar edilir. Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmek barada çap eden düzgünnamasy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň daşary ýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilimi hakyndaky resmi namalary Türkmenistany ikrar etmegiň tertibini tasdiklamak hakynda 2019-njy ýylyň 16-njy martynda çykaran kararyna esaslanýar. Daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmek barada Bilim ministrliginiň ýaýradan täze düzgünnamasyna laýyklykda garaşly döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlarda yerleşýän döwleti degişli ýokary hujaýlaryndan şeýlede öz yerleşýän ýurdunda resmi ygtyýarlygy bolan beýleki ýurtlaryň ýokary hujaýlaryndan berilen diplomlar ikrar edilir. Ýöne munyň bir şerti diplomy ikrar edilýän universitetler dünýäde öňdeligi düzýän ýokary hujaýlarynyň sanyny giren bolmaly. Hemde hünär ugurlary Türkmenistanyň döwlet klassifikatorlaryna görkezlen hünär ugurlary bolmaly. Beýleki şerti okuwlar günnüzki görnüşde okulan bolmaly. Ýene bir şerti gyda agza ýurtlarda okulan okuwlaryň möhleti şol ugurlar üçin Türkmenistanyň kanunçylygyna kesgitlenen okuw möhletine deň bolmaly. Beýleki ýurtlardan alynan bilimiň möhleti UNESCO-nyň tasdiklan möhletine laýyk gelmeli. Täze düzgüniň başga-da bir näçe jikmejik detallary bar. Onun bilen Azatlygyň saýtyna görkezlen çelginiň üstü bilen tanışmak bolar. Türkmenistana diplomy kabul ediljek dünýädäki öňlüligi düzýän universitetleriň sanyny haýsy halkara guramanyň ýa-da neşriň sanyna esaslanýar. 22-nji aprelde Azatlyk radiosy bu soragy gün tertibine çekipdi. Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň ýaýradan täze maglumaty bu soraga da jogap berýär. Öňdeligi düzýän universitetleriň sanyny Academic Ranking of World Universities QS World University Rankings ve The Times Higher Education World University Rankings resmi internet sahypalaryna laýyklykda kesgitlenýär hemde täzelenip durulýar. Türkmenistana döwlet klassifikatorlarynaky hünär ugurlaryny kim kesgitleýär? Türkmenistana 2013-nji ýylyň maý aýyna kabul edilen bilim hakyndaky kanunyna görä, Türkmenistanyň ministrler kabineti ýurda zerur hünär ugurlarynyň sanyny kesgitleýär. Daşary ýurt diplomlaryny ikrar etmek baradaky täze düzgün 2019-njy ýylyň 16-njy martyndan soň okuwga giren studentlere degişlidir. Daşary ýurt diplomlaryny tasdiklatmak üçin zerur dokumentleriň hataryna arza gyda ýurtlaryndan alynan diplomyň terjimesi, beýleki ýurtlardan alynan diplomyň kanunlaşdyrylan göçürmesiniň terjimesi, transkript, universitetiň akkreditasiýa edilenligi barada guwahat hemde onuň arxiv kepilnamasy bar.
Türkmenistana daşary ýurt diplomlaryny ikrar etdirmek üçin döwlet syňagynyň hem geçmeli. Sözümizi jemläp aýtsak, daşary ýurt diplomlary barada Türkmenistanyň bilim ministrliginiň köpçüligi ýetiren täze düzgünnamasy Azatlyk radiosynyň täze düzgünü barada 16-njy we 22-nji aprelde çap eden habarlaryny tasdikleýär.